Suudiyalar saň bolsun himme tarap. Ogudugny şu gelecekde de meni ödüme diýen adamma. Bir toýda da barandan soň 2 saat balý adamlar. Bira edinin gelinin alýa, biram şu videoçylaryň videosyny alýa, suratçylaryň suratyny alýa. Sonra ýadygarlyk hökmünde suratyň bilen alan şu videoňy alýa, başgalarym ýanynda ömür alýar. Var 2-3 gün öňünden gelýär, 2 gün soňundan hem gaýdýandyrlar. Tamam montaj. Owa, toýlarda da tiň edýän boljam. Odan ýaşar wagt bolanmagy tiyar bolan. Odan söýgü tahtana çağırýar. Bolsaňam sen erteki, sana inanaryn men belki, men seninki sen menki. İnnidän hisadanky, ütküde dünýäň renki, sen meniki, men senki. Sen meniki. Sonra giderim seni vura, sonuna çelli gidelim bileceğim. Bana sen sevin bilin, ardılığın yeter. Söylerim seni sevmene küden beter. Bulunur en atay, bulup kal, canıma canım. Bolmacı monumentali, o shake, elimde Rolex, no date. They wanna be top, no jaded. Toygira kahve, no shade. Nilde monun peyda, ben baba yerine peydan. Kızımın derdi bolu şeytan. Aşk var şeyda.
Als mijn eilen de houdingen check. Oh shit, don't do chain. Dan met Louis V. Balmain. Met mijn def maar kan echt. Karawasya, maar de ogen door. Dingen af man, dus om ook yoghurt door. Molle arcane, jeweler, yoghurt daar. Permiso, que voy a hacer un hechizo que los va a poner a tocar el piso. La bruja. Hay mucho monstruo acá adentro, 911 rescate. Hay mucho monstruo acá adentro, 911 rescate. Bugudu Bagada.